Şükür bagşy filmi türkmen halaýan filmi. Sebäbi türkmeniň ýüregi sungaty beýan edilen. Türkmeniň bir ynsanperwerligi, parahatsöýerligi beýan edilen. Şo filmde Gulam bagşyny oýnaýan Hojam Öwezgelen şoň ady, ýaşulyň ady. Ajap. Hojam Öwezgelen Şükür bagşynyň iň soňky şägirdi. Hakyky durmuşda bolan şägirdi ol. Şu Gulam bagşy iň Şükür bagşy birnäçe maglumat boýunça 93 ýaşan, ýene bir maglumat boýunça 96 ýaşan. Dok ýaşapdyr pahyr, Allah uzak ömür beripdir oňa. Onsoň Hojam agaň kakasy söwda gatnaýan eken. Ir döwrüň gürrüňini aýdýan men. Eýrana, Owgana gatnaýan eken. Onsoň bir barly adam eken. Gapysy elinde myhmanly, mally şoňňaly bolan adam-da. Onsoň oň kellesine bir gowy pikir gelýär. Şükür bagşyny diýýär, men gyzyň ýanyna alyp gaýdaýyn diýýär. Öý gurup bereýin diýýär. Ogullanma saz öwretsin, iki sany ogly bar. Ony öý gurup berýär. Gurdurýar-da Şükür bagşynyň üstüne gaýdýar. Şükür bagşy Gökdepeden alyp gidýär ony. Ýaşuly diýýär, men hemme iýjegiň, içjegiň bazasyny üpjün edýän, öý gurup berýän. Diliň gürlesin, men üpjün edýän diýýär. Berjaý edýän diýen sözüň bir etmeli zady men ogluma saz öwret diýýär. Ýaşulam bolýar diýýär. Şeýdip muny Duşuga äkidýär. Duşuga äkidýär, şu öýde ýaşap ýör. Hojam aga agasy ikisine saz öwredýär. Indi saz çalýas welin diýýär, Şükür bagşyň uly atly bagşy-da. Muny ýeňmek üçin Türkmenistanyň ähli künjeginden diýýär sazandalar gelýär diýýär. Ýa adamlar Şükür bagşyny ýeňdim diýmeli-dä. Onuň Şükür bagşy näme çalsa çalýar diýýär bular. Ýaş oglanlar eli gujury, kuwwaty ýetik çalyp durlar diýýär-de. Onsoň diýýär Şükür bagşy diýýär Oglanlar men gojalanymy duýýan, ýöne ine şu iki sany oglum bar, şular bilen çalşyň diýýär. Biz çalýasyň ol çalýar diýýär. O döwrüň saz çalnyşy birinjiden sazlar 30-35 sekunt eken. Temajyk çalynýar-da. Soň sazlar ösdüren hawa, ýok. Sazlar ösdüren Kel bagşy esasy işlän Täçmämmet Suhanguly, Mylla aga, Pürli aga, Soň Çary aga sazlary ösdüren. Öňler gysgajyk eken, diňe temajyk çalynýan eken. Şu hiňlenşiň ýaly kelle käwagt bir owaz gelýär, şoňňaljak çalynýan eken. Onsoň o döwrüň ýaryşy şo filmde görkezilişi ýaly bir bölejik çalýaň, ýa-ha şony dowam etmeli, ýa-da şoň başga bir wariantyny çalmaly. Improwizasiýa. Hawa, şony improwizasiýa, şo temajyk bir zadawat etdimi, şony yzyna başgaça çalmaly. Ýa-da Şony göni gaýtalamaly. Onsoň, näme çalsaň olar çalýar diýen. Egzamen güýçli egzamen konserwatoriýa dagy. Näme çalsaň çalýar diýen. Onsoň Şükür bagşy diýen ýuwaşlyjak bilen diýen aralykda çaý guýýar diýen. Çaý guýýar-da diýen. Dutaryňam gulagyny, muň elinde-de dutar, bärde welin şoň düzülişini üýtgedýär diýýär, çaý guýýar, jürr edip durka diýýär, ýapa tut diýýär diýýär. Ýapa tut bä. Ýapa tut diýýäni Eýran sazlaryny çalmaly. Eýran türkmen gürgen sazlary, Eýran sazlary şolar geçmeli. Şo wagtam diýýär düzülişini üýtgedýär diýýär. Indi, şony kakman çalmaly. Kaksaň, kwartamy, kwintamy nähili düzülişini bilýär. Garşydaşyň sluhy gowy-da o wagt. Şony kakman çalyp başlamaly temany. Şony bilip bolanak, näme edýänini. Onda garşydaşyň durdugyň, utdugyň. Biz şeýdip utýardyk diýýär. Indi, aý geçýär, gün geçýär, bular öwrenip çalyp ýörler welin, Garaöýde oturýardyk diýýär, çalyp otyryn welin, birden kakam girdi diýýär, öýden, gapydan. Girdi-de dutar ber diýdi diýýär. Berdim welin, bilinden pyçagyny çykardy-da diýýär. Gapyny galdyryp goýberdi diýýär şeýle. Hojam aga gürrüň berýär, maňa gürrüň berýär. Şunda gapagyny galdyrdy diýýär. Gulaklarynam aldy, kirşinem aldy-da, içine saldy, gabyna salyp asyp goýdy diýýär. Galan ömrüňe eliňe alaýma diýdi diýýär. Menem näme diýdim welin diýýär, sesini çykarman aglap gara öýden çykyp gitdi diýýär ýaňky. Kakasyny tutup gitdi diýýär-de. Menem näme bolduka diýip ala-sarmyk bolup otyryn welin diýýär, bir orlaşyk başlady diýýär, aýal ertak aglap daşarda aglap diýýär. Ylgap çykdym welin diýýär, agamy göterip gelýärler diýýär. Bir daýaw obaň pälwany göterip gelýär diýýär. Agam ölüpdir diýýär. Elinde-de göterip gelýär diýýär. Getirip öýüň ýanyna ýerde goýdy diýýär. Näme boldy? Aý, agam-a gutardy diýip. Kakam-a gürlänok diýýär. Agzyny tutdy. Onda oba arasynyň gürrüňi diýýär. Näme boldy? O wagt näme, saz şeýtanyň oýny diýýär, halk içinde gürrüňem bardy. Onsoň bu diýýärler muny, aý, al kakandyr, saz kakandyr, şeýtan urandyr diýip, şondan ýaly gürrüň edýärler. Hojam aga-da On bäş ýaşynda. Agasy on ýedi ýaşynda ölýär. Men pikir etdim diýýär, näme bolduka muňa diýip diýýär. Şu duşagyň ilersinde dagyň düýbünde bir jar bardy diýýär, çäge söwýär, ýylgynlyk. Men bilýän, men görýän diýýär, şo taýda çalýanyny diýýär, gidip şo taýda. Baryp görsem diýýär, ýanynda hiç hili aýak yzy ýok diýýär. Biri öldürendir diýsem diýýär. Jandaryňam yzy ýok diýýär, şo ýatan tapylan ýerde. Çäge söwýär-de hiç yz ýok diýýär. Onsoň seretsem diýýär, hiç ýerinde bogulan yz ýok diýýär, bir pyçak yzy ýok diýýär. Näme bolanyny bilmedim diýýär. Ýöne soň indi garry wagty maňa gürrüň berýär-de, şu pahyr ölmäkä aýdýar ony maňa. Meň pikir edenim diýýär, ony gün uran bolmagy mümkin diýýär. Sebäbi günortan adamlar ýatan wagty diýýär, gidýärdi diýýär dutarlyk diýýär. Şoň üçin nädip ýogalan belli däl. Ýöne esasy aýtjak bolýan zadym maňa diýýär kakam saz çalma öwrülip diýdi diýýär. Bir ikinji ogly-da ýekeje ogly indi ol-a gitdi. Mendenem dynaryn öýdüp gorkdy diýýär. Şondanam soň saz çalanok. Üç klas bilimim bar. Soň milisä barýar, milisäňem bir ol podsobnyý hozýaýstwasy bar, gawun-sawun ekýär, hyýar-pyýar. Aý näme bilim ýok, düşünje ýok, pahyr sen näler şo bakjada otur gawuny sakla. Onsoň Şükür bagşy film alynmaly bolýar Hoja Narly bilen Polat Mansur wybornatura gidýärler. Kaka, şo taýda bir köne ymaratlar, jaýlar bar. Görmeli, köne metjitleri, galalary göreli, şo döwre degişli zatlar galdymyka diýip. Onsoň suwsaýarlar-da, bir kepbä barýarlar, suw içeli diýip. Barýar weli, ýaňky Hojam aga Gulam bagşyny oýnaýan, otyr. Salowmaleýkim diýip girýärler, bir kepbejigiň içinde, çakmajygyň içinde otyr-da. Aý, oň gylygy şeýle-dä, kinodaky ýaly kän gürlän-ä ol. Ýüzi agyr. Şeýdýär salanda şonuň. Ýaşuly diýýär, suw içmäge geldik diýýär. Bir suw berseň, bir owurt suw diýýär. Şeý görkezýär. Gürlän-ä ol. Bedrede suw bar eken, şo taýda görkezýär, suw içýärler. Onuň suw içip durka diýýär, şonda Polat seredýär ol, ony kinoda görensoň gabaklar zatlar bir agry-da agaçdan kesilip ýasalan ýaly-da bir ýaman. Polat Mansur. O diýýär, Hoja diýýär, ine Gulam bagşy diýýär. Biz aktýor gözläp ýörüs diýýär, Gulam bagşy ine otyr diýýär. Şunuň ýaly bolmaly diýýär. Sebäbi akylly. Paýhasly, hiç bir owunjak herekedi ýok onuň. Sebäbi Gulam bagşy film boýunça köşk sazandasy ol. Onam öz derejesini duýýar. Öz hormatyny sylagyny bilýär. Diňe şu bolmaly diýýär. Onsoň gürleşýärler welin Aý şunda gürrüňde gürrüň düşýär biz film aljak bolýas düşermiň diýýär. Olam näme film? Aý Şükür bagşy. Siz şu hakda film aljakmy diýýär. Olam hawa. O diýýär men halypam-a diýýär. O nähili halypa? Men halypam-da diýýär, şo maňa saz öwreden şo-da diýýär. Şeýdip ýaňky öňünden aýdanymy indi bulara gürrüň berýär.